Hemmeňe salam köpüňiz ýalyň içinde hiletýän diýip soradyňyz. Şeşke edip üstünden gurçuk lizinka dakkan, soňra üstünden lön ýalykdan ýan. Şeýdip taňsaňyz ýalygymyz akuratynja bolýar. Ýalygy bu ýerde üçür çepledim. Ýokarsyna niýdim talasaňdan bola eňeleseňizden bola men bir eňe taktym. Ýygynem şeýdip ýygnap eňe dakkan. Soňralarny şeýdip ýygnaýan. Bu ýerde arapsky stilde uşgularyny ýygnap taňjak. Ýalygyň matasy şok däl kelleden typanok. Soň şeýdip bir tarapyny saklaýan, beýlek tarapyny ýetede görkezişim ýaly eplep ýygnaýan. Soň iňleýän. Beýlek tarapynam şolar ýaly edip eplep ýygnaýan. Ýanky ýygnan tarapymyzyň içine ýetede görkezişim ýaly edip salýan. İňanem bildirmez ýaly edip takýan. Ýalykdan şym halanmysanız syfranja edip alyň. Like goýup repost etmeňi unutmaň. Ne ýalygyň arka tarapynyň görnüşi.